197, agyrlygy 80 kilogram. Urma towusmasy 355 santimetr, goryma towusmasy 335 santimetr. Çekdirme aşyny söýýär. Ekşen filmleri kän gözleýär. Pop aýdymlary diňleýär. Söýýän spory at çapgysy. Parsça, türkçe, iňlizce dilini bilýär. 1989 milady awgust aýyň 27-sinde Kümmethawl şäherinde dogdy. پاس برای فرهاد قائمی Farhad Gaimi Eýranyň tanylan woleýbol sporçusy. Çagalygynda Kümmediň köçelerinde woleýbol spory bilen tanyşdy we öz şäheriniň Istiglal atly toparynda professional woleýbola başlady. Türkmen sporçy ösme basanjaklaryny eglemäge ýokary çykdy we Babulyň Bim atly woleýbol toparynda oýnamaga başlady. Wagt geçmedi ki, Eýran milli woleýbol topary ony çagyrdy we milli topar bilen Aziýa ülkeleri arasyndaky ýaryşlarda 2013 ýylynda Dubaý şäherinde altyn baýragyny boýnuna aldy. 2014 ýylynda milli topardan yza galmady we Inçon şäherinde milli topardaky ýoldaşlary bilen gaýtalap altyn gazandylar. 2014 ýylynda dünýä ülkeler arasyndaky ýaryşlarda dünýäge özüni tanıtdy we nirde woleýbol söýýän barsa, ony geýen 5 numaraly köýnegi bilen ýatlady. Farhad Gami Kümmediň Jawaheri toparynda we Hawaş toparynda öz şäherinde top oýnady we Eýranyň Kala atly woleýbol topary bilen Ligi Berter atly ýaryşyny Eýranda topardaşlary bilen birinji bolup gazandylar we Aziýa toparlar ligine gitdiler. Eýranda Bariç Asans topary we Peýkan topary ýaly woleýbol toparlarynda özüne ýer açdy we Eýrandaky woleýbol toparlary ony aralaryna almaga arzuw etdiler. Şu günler Farhad Gaimi Sermaýe atly toparynda top oýnaýar. Woleýbol sporunyň türgünleri Farhad Gaiminiň serwis urmalaryny dünýä woleýbolynda tanylan sporculardan Şims atly we japon sporculary bilen deň tutýar. آرژانتین یه ست از فرانسه گرفت ببینیم فرهاد قائمی چه خواهد کرد میزنه با قدرت و یک امتیاز رو میگیره از مدافع عقب زمینه این بار هم خوب میزنه و کار رو تموم میکنه در سه ست متوالی تیم ما موفق میشه تیم آرژانتین رو شکست بده.